aýtsak, gadymy eýýamynda wagty-zamanynda Çar dagly Çandybilinde Kerogul diýen bir är döräp. Atarmanlykda, çaparmanlykda öňüne çykan ýigit bolmany. Keroglynyň ýanynda 40 sany ýigidi bardy. Ýigitleriniň baştutanyndan Sapar Köse diýip at berdiler. Sapar Köse heremhananyň içine baryp aýlanyp görse ne munda çaý bar, ne çörek bar. Beginiň ýany al begim diýdi, Ýyldyz dagyna gitsek, aw meýdanyna gitsek neneň bolýar diýdi. Şeý diýenden, ýigitlerini yzyna tirkäp, Nirdesiň aw meýdany diýip gaýdyberdiler. Aw meýdanlaryna gelip, naýza bilen urup gördüler, okgä bilen atyp gördüler, tazy goýberip gördüler, elguş goýberip gördüler. Eger, eger bularyň eline ilen aw bolmansoň, yzlaryna gaýdyberdiler. Şol gelşine Sapar Märem köp çerşenbäni, köp zatlary gören zaňňar bolandan soňra ýigitleriniň ýanyna gelip, Taýmaz beg diýip bir ýigit bardy. Al Taýmaz beg diýdi. Şundan barsaň Keregulynyň agasynyň Genjimiň sürüsinden birki sany toklyny alyp gaýtsaň neneň bolýar? Ajap bolýar. Şeý diýenden näme Taýmaz beg ýigitleriniň dört-bäş sanagyny ýanyna alyp nirdesiň Genjimiň sürüsi diýip gaýdyberdi. Daýaw-daýaw ýigitler süriniň bärräginden bardylar-da her gaýsy bir toklyny öňüne bökdürdi gaýdyberdiler. Çopanlar hem her gaýsy bir ýerde galyberdi. Sapar köze ýene ökje-gurlaý-ökje-gurlaý yza galyp, Al Taýmezbeg diýdi, yzrakda gelýän ýeriňde bölüşdirip, her gaýsyny bir gazana zyňmasaň, yzyňdan Genjim agaň ýetse mundanam aýrylýasyň diýenden, ýigitler şol gelýän ýerinde her gaýsy bir toklyny bölüşdirip, uly bir gazanyň içine zyňyp, birki gezek böküp gaýnandan soňra her ýigidiň öňüne bir okara çorba şapbat ýaly çörek bilen meý-mes bolup, Her gaýsy bir ýerde galyberdiler. Şol gezip ýörüşlerinde agalarym şundan ýetdik paýyny iýdi. Indi habary kimden alaly? Indi habary Keregulyynyň agasy Genjim begden alaly. Genjim beg saýanyň goýrak ýerinde çaý içip otyrdy. Gel, gel göreýin diýse munuň mal çopanlary her gaýsy bir ýerden ýetip gelýärler. Gelen ýerlerinde al agam maly dünýä elden gitdi diýsene. Seniň bidöwlet iniň diýdi indi adam tapman seni talap başlady. Süriniň ýary gitdi diýsene diýip Her gaýsy bir ýerden gygyryşyberdiler. Gel, gel göreýin diýse, Genjim beg nebsine ejiz adam böküp ýerinden turup çäkmen ýelpegeýi alyp, nirdesiň inisiniň heremhanasy diýip gaýdyberdi. Keloglam çaýdan, hemme zatdan meý-mes bolup ýatyrdy. Şol wagtynda agasy munuň ýazzy maňlaýynda häzir bolady. Häý bidöwlet salpaýak diýdi. Indi adam tapman meni talap başladyňyz dünýäde bilýän iň ýaman sözleri aýtdy gidiberdi. Böküp ýerinden turup ýigitleriniň ýanyna gelip, Hä, ýigitler diýdi. Iki sany kel tokly diýip meni beýle sözlere goýduňyz diýip her ýerden tymsal getirip, ýigitlerine garap, Ogly-gyzy, maly-dünýäni Allatagalanyň özi berse gerek eken diýip, her ýerden tymsal getirip, Owal başda Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide. Ýykylanda goldamana medet gerekdir ýigide. Gala-gala sözleşmäne ner bugra dek dyzlaşmana, Ar-namysam ýylaşmana aga gerekdir, ini gerekdir diýip ýigide diýip, bir nama aýdar boldy, gör, bak näme diýerkä. Ýareý-eý, owal başda Hudaýymdan eý. Her döwlet gerekdir ýigide geleý. Her döwlet miýesser bolan saňa hümmet gerekdir ýigide. Ýar gala-gala sözleşmäne, Ner-bugre dek dilleşmäne, Ar-namysam ýylaşmäne, Eý dogan gerekdir ýigide. Atan jaýynda baglaýan, Atan jaýynda baglaýan, Kesip jigerin daglaýan, Ölende zaryn aglaýan, Naçar gerekdir ýigide. He dowly. Zerewsan saçakly, Işigi eýwan ojakly, Uzyn boýly, giň gujakly, Juwan gerekdir ýigide. Ha atlananda atarmana, Ha atlananda atarmana, Hak jaýyna ýetirmäne, Ha goltugyndan götermäne, Zürýat gerekdir ýigide. He atdyr ýigidiň ýoldaşy, Oguldyr döwletiň başy, Gyz-da bolsa göwün hoşy, Eý zürýat gerekdir ýigide. Hem muhannesler ne sagatda, Hem muhannesler ne sagatda, Eý goç ýigitler parahatda, Hem Bekir ogly ahyretde, Eý iman gerekdir ýigide. Näderin? Ha haray leyle ey leyle ey. Hey. Ha ha ha. Döwlet gerekdir ýigide ýa, döwlet gerekdir ýigide. O o o. Muhammet sen ne sagatda, goç ýigitler parahatda. Beg Kerogly ahyretde iman gerekdir ýigide diýip ýigitleriň çetine geçip, Keremhananyň içinde biri-biriniň ýüzüne gözläp oturyberdiler. Gün batdy, gün batandan soňra ýigitleriň her haýsy beginiň göwnüne degende özleriniň göwnüne hapa bolup Keremhananyň çetine geçip, pelewsenem palaw gözi ýaly bolup sabyraşyp ýatyberdiler. Şol ýatyşlaryna daňdan daňdan wagtynda, şeýtanyň gidip Rahmanyň gelen wagtynda, ýigitleriň agalary bir düýş gördi. Keroglynyň düýşüne bir mele dolly ak sakgal kişi Eý, oglum, Hudadan daş düşme. Erenler, pirler ýar bolan bolsa her kesi ýaradandan soňra özüniň jübüdi bilen ýaradýamyş. Seniň jübüdiň Käp dagyndaky Jahan patyşanyň gyzy Agöz peri bolmaly diýip, Perizadyň elinden tutdy-da, Keroglynyň ýanyna saldy-da gidiberdi. Aýyň bölegi ýanyna gelen kişi, Alla jalarym heremhananyň içinden aňyrraga süýşen bolmana çemeli diýip, ýigitleriniň bärrägine baryp, ýigitleriniň bärine ýatan ýigide Däli Mätel diýip at berdiler. Däli Mäteliň ýüzi gözünden tutup gördi, ýüzi gözünden sypalap gördi, Aý-ýak, mundan perizat bolmaýar. Diýip, mundan böküp ötüberdi. Seýtek gyrkma diýip bir ýigidi bardy, munuňam ýüzi gözünden sypalaşdyryp gördi. Bilinden tutup gördi, ýa mundanam perizat boldy. Iň çetdäki ýatan ýigide Sapar köse, Sapar Märem diýip at berdiler. Sapar kösäniň ýanyna baryp, ýazdym maňlaýynda geçip, maňlaýyndan sypalaberdi. Sapar köse, Dat ýigitler, ýuwunyň tiz baryň-da, tizden tiz diýdi. Çyrany ýakyň diýdi. Içinde ýigitleriň biri baryp, ýurt baryp ýaksalar, gel, gel, göreýin diýse. Sapar kösäniň ýazzy maňlaýynda otyr, agasy, Hä, aga diýdi. Şeý diýenden Kerogly eline sazyny alyp, ýigitlerine galap, Gaflatda ýatyrdym, geldi bir peri, Yşk oduna meni haýran eýledi. Şol periniň söwdasyna düşmüşem, Yşk oduna meni haýran eýledi diýip, her ýerden tymsal getirip bir nama aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Ýaňur gaplatda gelýär. Ýatyrdym geldi bir peri. Ýele gel peri, şoduna meni haýran eýledi. Şol periniň söwdasyna düşmüşem, gele düşmüşem, şoduna meni haýran eýledi. A galpak geýip zer gupbalar dakypdyr, gele dakypdyr, şirin janym şoduna ýakypdyr. Laçyn kimin gyýa-gyýa bakypdyr, gele bakypdyr, şoduna meni haýran eýledi. Ýar eýle, jan agalar aklym aldy bir peri, başyna sanjypdyr sim bilen deri. Hep başyna geýipdir tylladan deli, yşk oduna meni haýran eýledi. Ýagyr Kerogly beg gelýär, Aýdar şirin sözüni, gele sözüni, Janym aldy nerkes gara gözi. Ötürme ýetsem basyp giden yzyny, Gele yzyny, Ady Agaýunus beýan eýledi. He gel he gel gel Yandı mesele Ha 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 Yar şadına geley Meni hayran eyledi Şadına meni hayran eyledi Vay o Gel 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 yandım mesele Görogly aýdar şirin sözüni janym aldy nerkes gara gözüni. Sürme etsem basyp giden yzyny ady Agaýunus beýan eýlet diýdi. Pah, pah, begim. Seniň gören düýşüňdäki aýdýan tarypyny aýdyp duran gyzyň Käp dagyndaky Jahan patyşanyň gyzy ady Agaýunus boljak bolsa, özümiz sizi öýlendirýäs hem özümiz sizi illendirýäs diýip, Sapar Köse beginiň ýanyna gelip duruberdi. Häý, Sapar aga, diýdi. Sizden bizi öýlendirenem bolmaz, sizden bizi illendirenem bolmaz. Çar dagyny Çandybil'i 40 ýyl sagaman saklasaň, Gyraty eberdeň-zeberdeň eýelleseň diýip, ýigitlerine seretdi goýberdi, Taýmaz beg böküp ýerinden turup, Keroglynyň iýjek-içjek zatlaryny, hemme zatlaryny berjaý kylyp, ýigitleriniň ýanyna gelip, Al ýigitler, çar dagyny Çandybil'i, özüňiz sagaman oturyň diýip, Gyratyň üstüne, Galyp bolup 40-50 günlük iýjek-içjek zatlarynam ýanyna alyp nirdesiň Käpdagyny diýip, çöl beýewanyň içi bilen gaýdyberdi. Şol gelşine az ýöräp, köp ýöräp, ençe menzil ýol ýöräp, çöl beýewanyň içi bilen gelen ýerinde, Iýjek-içjek zatlarym ajapdyr diýip muny taşlady. Suwlarym zaýalanypdyr diýip birin-birin hersini bir ýere zyňa-zyňa geliberdi. Bir belendiräk ýere çykyp duruberdi-de, Şeýtanyň bir görnüşi meniň düýşüme girip çöl beýewanda şehit bolýan boldum diýip, şol mele donly kişi bir gözüme görünse diýip, her ýerden tymsal getirip, Ýa Ýaradan Kadyr Alla, özüň getir perizada. Medet senden Sepilulla özüň getir perizada diýip, piri Şaýy Merdany çagyryp bir nama diýip dur, görüp bak näme diýýär. Ýa Ýaradan Kadyr Huda, ýa Jepbar, ýa Jepbar. Eý özüň ýetir perizada, haý aý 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 aý. Hemmeden senden sepilulla dad ey dad ey Özüň getir peri ey dada. Gelen gämiň, hol gämiň, şol gämiň. Eý medet senden Nuhy nebi haý aý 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 aý. A barça öten sahabalar dad eý dad eý özüň getir peri eý dad. Ey yad edeýin ötenleri, geçenleri, geljekleri. Ey yar yolunda göçenleri, hay ay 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 ay. Ha-ha-ha ýüzün tutanlary dad eý, dad eý, Özüň getir peri eý, dada. Eken ogul aýdar, ýa Jepbarym, ýa Jepbarym, ýa Jepbarym. Emde-de senden Nuhy nebi, haý, aý, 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 aý. Barça geçen sahabalar dad ey dad ey özüň getir peri ey dada. Yavur barça geçen sahabalar özüň getir peri dad ey. Ey dad ey hay ay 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 ay. Görogly aýdar, Ýa Jepbarym, şahy merdan medetkärem, barça geçen sahabalar özüň getir perizada diýip duruberdi. Şol wagtynda özüniň düýşüne giren mele donly aksakgal kişi ýazzy maňlaýynda duruberdi. Heý, oglum diýdi. Hudadan daş düşme, erenler, pirler ýar bolan bolsa, perizadyň gitjek ýeri bolmaz diýdi. Suwsuzlyk görmäni, açlyk görmäni, munça ýoly söküp, şonça ýollardan gelensiň, sen diýdi, üç aýlyk ýoly, pirleriň, sahabalaryň eradasy bilen sen oglum diýdi, on günde sökdüň, şöyle geldiň diýdi. Şol seleňläp görnen bagy görýärmiň? Hawa, görýän. Şol bagy görýän bolsaň, şol bag Käp dagyndaky perizadyň bagy bolmaly. Şol bagyň esasy girelgesiniň agzynda ulakan bir aždarha ýatandyr. Şonuň üstünden ötüp bilseň-ä, oglum diýdi. Perizadyň ýanyna bararsyň. Akja ýaly galyp, içine bir gysym topragy salyp, dem saldy-da, al oglum diýdi. Şony diýdi, sen barandan aždarhanyň üstüne sepseň, bir gysym odun bolar, galyber. Sen bärden baraňda özüň bir saz bilen, söhbet bilen gör oglum diýip, täzeden muny ýol rowan etdi goýberiberdi. Şeý diýenden näme, çar bagyň bärrägine baryp seredip dursa, görse, bagyň esasy derwezesiniň agzynda bir aždarha ýatyr. Munuň bärrägine baryp, eline sazyny alyp, aždarha garap, Gudrat bilen bina bolan aždarha, bend eýleme perizadyň ýoluny. Seni meni hak ýaradan bir Alla diýip, bend eýleme perizadyň ýoluny diýip, her ýerden tymsal getirip bir nama aýyp dur, görüp bak näme diýerka. Ýar gudrat bilen bina bolan aždarha beýt eýleme perizadyň ýoluny. Eý sen meni hak eýlegen bir Alla bende eýleme perizadyň ýoluny eý waý eý al sen eý baryber. Ýar ajdarha sen näge melul bolarsan? Hä haýbat bilen maňa nazar salar sen wah e-e-i salar sen salar sen wah e-e-i salar sen. Hak gazap etsem häli şu gün öler sen wah e-e-i öler sen. Men neýleme peri gyzyň ýaram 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 ýoluny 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 wah e-e-i ýoluny bar eý. Ýaňyr meni sorsaň Çandybilden bolar men beýan etsem täze bagyň güli men. Ha atsam sorsaň Ady beginiň ogly men ben eýleme perizadyň ýoluny eý waý eý men ýandym al sen eý. Ýar meniň ýarym syýazyl hünärmeli eý. Hä Çandybilde bäş gün döwran sürmeli, sürmeli, eý-waý-a sürmeli. Hep Kelegly ýar jemalyn görmeli, görmeli. Ben neýleme peri gyzyň ýaram, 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 ýaram ýoluny, ýoluny, ýoluny wah eý, ýoluny bar eý. Eý, al. Meniň ýarym syýa zülpün örmeli, Çandybilde bäş gün döwran sürmeli. Beg Kelegly ýar jemalyn görmeli, Bent eýleme peri gyzyň ýoluny diýip gygyryp aýlap ýör, Gel, gel, göreýin diýse, Aždarhanyň her deminde ýanyna ýakynlaşyp, ýakynlaşyp gelýär. Şol wagtynda garryja aksakgalyň beren birje gysym topragy ýaryna düşürip zyňdy goýberdi. Aždarha bölek-bölek bolup, her kesi bir ýerde galyberdi. Aždarhadan böküp ötüp, çar bagyň içi bilen gelýän ýerinde, çar bagyň içi bilen gelýän ýerinde o ýana sürüp gördi, bu ýana sürüp gördi. Dürli-dürli halydyr palaslardan hatar guralyp, aňyrraga baryp görýär, bärräge baryp görýär. 40 sany hüjre salnyp goýlan eken, bärrägine baryp barlaşdyryp gördi, aňyrragyna baryp barlaşdyryp gördi, eger-eger bu ýerde adam ýok. Perizat özüniň kenizeklerini ýanyna çagyr al men bir adamzat gördüm. Diýip gije uklasam ukym gelmäni, kararym bolmany takat tapmany 40 sany kenizegini ýanyna çagyryp, her gaýsyň bir gürrüň tapyp otursaň bolmadymy diýip hemmesi ýanyna ýygnap oturan eken. Şol wagtynda Heremhananyň bärrägine baryp esewan kylyp durdy. Özüniň düýşünde gören Perizady 40 sany kenizegiň orta arasynda aýyň bölegi ýaly bolup otyr. Kerogly eline sazyna Perim menden diledigiň malmydy başmydy nädir? Gurupsyň egri kemany ýar bagry daşmydy nädir diýip her ýerden tymsal getirip bir nama düwüp dur görüp bak näme diýerka. Ýar perim menden dilediň eý. Emma almydy baý Aşmydy nädi Gel gel nädir eý kemal ýarym Ha gurupsyň ýeri kemany Ýar bagyrda aşmydy nädir Görgüniň düşmedi nädir Ýaýlawa çykar eý. Ek guşun salyp ýar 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 Tebil kakar eý Tebil kakar eý Tebil kakar. Aý ýarym gyýa haý haý gyýa bakar Görgeniň düşmedi näder Ýar bagry daşmydy näder. Ebbe Keloğlu yok karar em. El terk ettim yar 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 namısar ey. Gel gel yarim ey kemal yarım. Ramyň gelmeýe mihi zalym, Görgeniň düşmedi nädil, Ýar bagry daşmydy nädil. Ýagyr goýulyp gijäniň ýary gel ýanyma gel eý. Eý kemal ýary. Ha oýanyp gijäniň ýary, gel ýanyma eý kemal ýarym, gel ýanyma eý kemal ýarym. Görogly aýdar, Ýok, kararym terk etdim, namysym, arym oýan, ha, gülli diýarym, görgeniň düýşmüdir, nädir diýenden. Keroglynyň sözi Agöz peniniň gulagyny ýylan eken. Al adamzat diýdi, şu töwerekde bar bolmana çemeli ýüwrüp meýdana çykdy iki sany kenizek. Keroglynyň kaddy-kamaty, ýüzi-gözüni görüp-de zat diýilmän yzyna gaýdyberdi. Biri gitdi, ikisi gitdi, ony gitdi, ýigrimisi gitdi, kenizekleriň hiç hili çagyryp gelip bilmedi. Kenizekleriň içinde bir kenizek bardy. Alyp bibim şu kenizekleriň içinde şul adamzat çagyryp geljek adam ýok diýdi. Kim oňarýar bul işi? Sen ýaşlykdan bakyp bejeren bir mamajan bolmaly şu mamaň oňaramasa biziň elimizden gelmeýär bibim bu zatlar diýdi. Bar tizden tiz çagyryň mamajan diýdi. Mamajan tizden tiz getirdiler. Salam berdi, salamyny älik aldy. Gyzym ýaman çakgan gelsin diýipsiň-ä, näme hyzmat bar diýdi. Mamajan diýdi, hyzmatyň ulahaly bolup dur, aýt. Aýtsam şu heremhananyň agzyna adamzat gelip dur, şuny çagyryp gel bilmän ýörüs diýdi. Baý-bo-ow gyzym, gelen adamzat bolsun. Adamzady özümiz çagyryp gelýäs diýip, Mamajan meýdana çykyp Kereglynyň ýüzi-gözüne, kaddy-kamatyna gözläp durdy-da, elini salgylady gaýdyberdi. Keroglan munuň ýanyna gelip, Gyratyň myhyny ýere kakyp, heremhana Mamajan girip gitdi, Mamajanyň yzyndan bilem girip, giren ýerine çök düşüp oturyberdi. Ine, aşyklar biri-birine ýüz-ýüze, mähir-mähire düşenden soňra biri-birine azajyk-da süýşmäne aýlanyşdylar. Mamajan şol wagtynda iki aşyň ortasynda özüniň How gyzym, sen öň adamzat diýeni gördüňmi diýdi. Ýa göremak, görmedik bolsaň çetiräge çekilip oturaweri gyzym diýdi. Adamzat diýeniň dürli-dürli kärleri, dürli-dürli hünärleri bolýar, şundan habaryň barmy seniň diýdi. Ýa habar bolmaz diýdi. Adamzat diýeniň aşyk men saňa. At çapdyryp, altyn gabak atdyryp, bagşy aýtdyryp, toý edip, Sag-aman öýüne getirip alýamyşlar diýdi. Sedip-Ossap öýüne getirip alandan soňra, bäş-alty gün aradan geçenden soňra, onda-munda ýolda-yzda gözüne çykanaglap biri görsem, munuňam yzyna düşüp gidiberýämiş şu ýerlerine sen yrzamy diýdi. Ine şeý diýenden eline sazyny alyp bärden seredip otyrdy kel oglum, Haý şu Mamajan diýdi. Bazar söwdany bozjak bolyp duran Mamajan diýerler şuňa diýdi. Gel şuňa diýdi, men ant bilen pent bilen bir nama aýtsam diýip, eline sazyny alyp perizada galap. Perim seniň syýa zülpüň aýla boýuňa bent bolsun. Bersin aşygyň myradyn gamgyn göwünler şat bolsun. Tä ölinçäm senden dälsem kelamylladan ant bolsun diýip, kellamylladan ant içip bir nama aýt dur, gör bak näme diýer. Ýaňyr eý-eý, perim seniň zyýa zülpüň aýla boýumga bent bolsun. El bersin aşygyň myradyn gamgyn göwünler şat bolsun geleý. Ýaňyr çaldy birden aty dersen lebiň şerbetinden galsam goýeý. Aleý. Ay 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 Hop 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 hop. Tä ölünçäm senden dälsem, tä ölünçäm senden dälsem, kelamylla olsun, kelamylla olsun. Ýagyr biziň begler, messan begler, at salyşyp ganym begler, weý-eý! Ýagyr görmek arzuw eden begler sizi görmäne pent bolsun geleý! Eý Bekir ogly pirim Aly pirim Aly bipeýan dünýäniň maly weý-eý! Hop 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 hop. Ha biziň begler messan begler biziň begler messan begler sizi iyi görme edepen he kelamullah adan Ha. Çandybilden atyn dersem lebiň şerbetinden galsam, tä ölünçäm senden dälsem Kelamylladan ant bolsun diýdi. Kelamyllanyň adyny eşidenden soňra Mamajan Keroglynyň ýüzüne bir seredip, Perizady ýüzüne bir seretdi, heremhanadan çykdy gidiberdi. Ine aşyklar bir-birine ýüz-ýüze, mähir-mähire düşenden soňra azajykdan bir-biriniň ýanynda Tüýşmän aýlanyşdylar. Şol wagtynda ýaňy biri-biriniň ýanyna ýakynlap gelen wagtynda Agaýunus peri Keroglynyň elinden tutdy-da kakdy alyp gaýdyberdi. Ulakan bir däliz bardy, däliziň içi bilen ýüwürip gelýärler. Ol hüjreden ol hüjrä, bu hüjreden bu hüjrä geçip gelýärler. Allajanlarym nirä alyp barýarka? Diýip, çetdäki hüjrä geldiler-de aşyklar meý-mes bolup ýatyberdiler. Aradan ýigrimi-otuz gün geçenden soňra Kerogly bir meýdana çykyp göreýin diýse, Gyrat janawer açsyz-suwsuz galan eken. Ýüwrüp içe girdi. Perizadam hemme zatlary, boljak-geljek zatlary Kerogly meýdana çykandan soňra ýanyna gelip, Begim ýaňam gideňde gowy ýalakdyňyz näme boldy saňa, al gördüňmi diýdi. Ýok. Şeý diýenden alyp perim diýdi. Sen meniň bilen gidermiň diýenden wah begim diýdi. Men seni düýşümde görelim bäri taýar bolup otyryn diýdi. Sen gelip çaý içsin, nahar iýsin, bäş-alty gün dem dynjyny alsyn diýsem, şeý diýip otyryn diýdi. Şeý diýenden Kerogly ýüwürip meýdana çykdy, özüniň gyratyny eberdeň-zeberdeň eýerläp. Agöz perem näme, Keroglyny düýşünde gören bäri Özüniň Howaly gyz diýip bir aty bardy. Şony eberdeň-zeberdeň eýerläp, lagly göwherlerden ýanyna alyp, özüniň iň gowy görýän bir kenizegi bardy, Gülşirin jan. Munam ýanyna alyp, nirdesiň Çardagy Çandybil diýip, ýol rowana boldy gaýdyberdiler. Az ýöräp, köp ýöräp, ençe menzil ýol ýöräp, çetiräge çykandan soňra adamzat bol, perizat bol, kim bolsa şo bol, göwnüňe şeýtan aralaşar eken. Agöz perizadyň göwnüne şeýtan arlaşyp Allajanlarym. Mamajanyň aýdanýan birki sanagy baranymda meniň öňümde gezip ýören bolsa nalaç edeýin diýip. Gel şundan bir ýol bolsun sorap göreýin. Her ýerden tymsal getirip, şükür edeýli seni beren Allaga haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim. Kereşmeli ýüzüň meňzetdim aýa aj ekeniň geda ekeniň bilmedim diýip, her ýerden tymsal getirip, Bir name aýdar boldy, görüp bak näme diýerka. seni beren Alla eý. E Haýdy hanyň ogly ekeniň bilmedim wah eý we gel ýar eý. E kereşmeli ýüzüň meňzetdim aýa, Az ekeniň geda ekeniň bilmedim wah eý we gel ýar eý. Hem meniň özüm ony şördört ýaşymda eý. Äý çalladan jübjügam bardy başymda wah eý başymda gel. Äý peri gyzlar 40 aýlanar daşymdan wah eý daşymdan. Ha az ekeniň geda ekeniň bilmedim waý eý we gel ýar eý heý we gel ýar ehu tehu we gel ýar ehu tehu we gel ýar. Eý, ýagyrçyn aşyk men şu gün saňa näzim bar. Eý, şu gün saňa şiwe bilen näzim bar, wah, eý, näzim bar, eý. Ha, ak göwsüňde biten apbak narym bar, Haýdy hanyň ogly ekeniň, bilmedim, wah, eý, wegel ýar, eý. Ha, aga Ýunus Jahan patyşanyň gyzy, eý, ýar bolmana kabul kylsaňyz bizni, wah, eý, gel bizni, gel. Haçan bile alyp barsaňyz bizni, wah, eý, gel bizni, gel. Ha Haýly hanyň ogly ekeniň, bilmediň waý eý, wegel ýara. Heý, wegel ýar, ehu tehu wegel ýar, ehu tehu wegel ýar. Aga Ýunus Jahan patyşanyň gyzy ýar bolmana kabul kylsaňyz bizni. Çandybile alyp barsaňyz bizni aj ekeniň geda ekeniň bilmedim diýdi. Kerogly bir yzyna äňedeýin diýse aj ekeniň bilmedim geda ekeniň bilmedim dym bilmedim bilmediň. Şol wagtynda eline sazyny alyp öňki eden antlarym pentlerim puç bolan eken-ow diýip, eline sazyny alyp mert bolan iki sözlemez merdiň ygrary bir bolar. Söweş güni goç ýigide Şahy Merdan destgir bolar diýip her ýerden tymsal getirip bir nama aýdyp dur, görüp bak näme diýerkä. Ýar eýle Geleý mert bolan iki sözlemez. Geleý ýar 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 Hem merdiň ygrary bir bolar söweş güni goç ýigide Şahy Merdan destgir bolar eý. Ýar mertler çekenler ýaýyny, bilip oturar jaýyny. Alymdan alar jaýyny, mertleriň işi zor bolar. Weý dad-eý, weý dad-eý, eý, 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 ah. Ah, hazan ýeri guran bolsa. Ah, hazan ýeri guran bolsa, duşman ýolun kesen bolsa, ýa o o ýar, ýa o o ýar, ýa o o ýar, ýa o o ýar, ýa o o ýar. Äý ýigit başy esen bolsa gel mally bolar eý eý malsyz-a bolar. Ýar Köroğlu we messan baglar gül açylsa gunça baglar. E belent belent garly daglar garly bolar garsyz bolmaz. Weý dad ey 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 ah. Äbbe Köroğlu gunça baglar. E gül açylsa gunça baglar. O o o ýar ýa ýar ýa ýar ýa ýar ýa ýar ýa ýar. Eý belent belent garly daglar eý garly bolar eý eý garsyz a bolmaz men he ýandym aý tükel eý ýandym menden beter eý ýanan eý barmy ho o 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 eý e e e e e e e ü ü ü ü ü. Eý belent belent garly daglar eý belent belent garly daglar eý mally bolar eý garly bolar eý eý garsyz eý bolmaz ho o o o o o o o. Görogly messana çaglar Gül açylsa gunça baglar. Beýik-beýik garly daglar garly bolar garsyz bolmaz diýip ikisi täzeden bir-birine ynanyşyp niýetlersiň çar dag Çandybil diýip barha bar sürhä sürü bilen baryberdiler. Az ýöräp köp ýöräp çar dag Çandybiliň bäri tarabyna ýetip barýan wagtynda Sapar Märem 40 ýigidini ýanyna ýygnap. Al ýigitler diýdi begimiziň bir geler wagta boldy munuň. Birden perizady getirip üstümizi märeke basdyryp näme etjegimizi bilmän ýörmäýin diýip, obanyň oglanlaryna kimsinden käşir, kimsinden tüwi, kimsinden eti, toýuň harajatlaryny taýýarlap gezibersin. Taýmez begi ýanyna çagyryp, Al Taýmez beg serçemen bagyna baryp bir seretseň, agam gelen bolamasyn diýdi. Ine serçemen bagyna gelip Taýmez beg birki ýigit bilen gelip seretseler, Keregluwa ýetip gelýär. Yzyna Çar dagyr Çandybiliniň içine girip, Söýünji, hä, Söýünji! Agam gelýär, hä, agam gelýär, Kerogly aganyny görjek bolsaňyz, Çar dagyr Çandybiliň ýedi ýaşarlar, 70 ýaşar Serçemen bagyna barybermeli diýip, jar üstüne jar goýberiberdiler. Serçemen bagyna gelip, Keroglynyň öňünden çykyp, Keroglynyň aýagyny ýere degirmän aldylar. Perizadam getirip, serhowzuň boýuna getirip oturtdylar. Aşyklaryň hezzetine, hormatyna altyn gabak atdyryp, at çapdyryp, ýedi gije-gündizläp toý berdiler. Toýuň soňky gününde Sapar Mänem agasynyň ýanyna gelip, Al, aga diýdi, meniň toý berşimi neneň gördüň diýdi. Seniň toý berşiňi, diýip, saz eline alyp, toý tutmuşam Çandybiliň düzünde begler gutlaň şu gün Näzliň toýuny. Duşman köp bolupdyr meniň kasdyma baryň gutlaň şu gün Näzliň toýuny diýip, öz halkyny, öz toýuny gutlap bir nama aýdar boldy, görüp bak näme diýerka. Ýareý Toý tutmuşam Çandybiliň düzünde, Begler gutlaň şu gün näziň toýuny. E duşman köp bolupdyr meniň kastyma, Begler gutlaň şu gün näziň toýuny. Ýagyr meýlisinde saz-söhbetler guruňlar-a, Gol gowşuryp hyzmatynda duruňlar. Aga begleri altyn käsä uruňlar, Ahýar eý, Eldad eý, gel, gel, gel. Begler gutlaň şu gün näziň toýuny, Gel, gel. Ýowuzbek Kerogly gurdy töbe sazlary, Gölünde garkyldar guwa gazlary. Ah, toýa gelene geldi türkmen illeri, Ah ýar eý, gel dad eý, gel, gel, gel. Hä begler gutlaň şu gün näziň toýuny, gel, gel. Hä gel gülüm, gel aýym sen gülüm. Hä gel gülüm, gel aýym sen gülüm. Hä begler gutlaň şu gün näziň toýuny, gel, gel. Görogly gurdy söhbet sazlary gölünde garkyldar guwa gazlary. Toýa gelen ähli türkmen illeri iller gutlaň şu gün näzliň toýuny diýip, aşyklar maksat myrada ýetdiler.